Gepleyer Azatlyk Radiosy. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 9-njy iýuny hepdeniň penşenbe güni. Habarlar gündeligimizde Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Ortadan Gorulmak Ministri Türkmen prezidentine Moskwanyň regiondaky terrorçylyk howpuna göz yumup bilmejegini aýtdy we ýurda ýara bilen öpçün etmäge taýýarlyk bildirdi. Kreml Aşgabatda Tewitdäki terrorçylyk howpuna göz yumup bilmejekdigini aýtdy. Türkmenistan bolsa Ortadan öz bir taraplygyny ikrar eden ilkinji ýurtlaryň birdigini ýatlatdy. Türkmenistanyň prezidenti telekeçilere yer bermegi karar etdi. Belli adamların aydaly döwlet derejesindäki ýolbaşçylaryň goýundan turýan adamların baýamagyny ýol açýar. Kärendeçiler öz zähmetiniň birdeji getirmeýänligini aýdýarlar. Ýygymçyň ýygdyrmaly azalykän ahyrynda da bize tülegi az. Şun biz bu beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan odaly täzelikler bilen tanyş boluň. Irak'tan gowşan maglumatlarda Bagdadyň daşynda bolan 2 tane aýry başga bomba partlamasynda azyndan 20 adamyň wepat bolanlygy habar berildi. Polisiýaçy partlaýjy serýeşteli awtobulugyň Bagdadyň Al-Jadida Sewda köçesinde partlamagy ýararly azyndan 15 adamyň helak bolanlygyny we 30-dan gowrak adamyň yaralananlygyny habar berdi. Şeýle-de paýtagtyň Demirgazynda ýerleşýän Taji şäherinde zandan geçen bombaçynyň amalaşyryň partlamasynda azyndan 5 adam wepat boldy we azyndan 10 adam yaralandy. Partlamalaryň jogapkärçiligini öz üstüne alan bolmady soňky aýlarda ýurtda bolan şuňa meňzeş hüjümleriň ählisiniň jogapkärçiligini Islam döwleti atly ekstremist topory öz üstüne alypdy. Iranyň häkimetleri asly Iranly antropolog alymy onuň maşgalasynyň sözlerine görä näwelli aýplamalaryň esasynda tutsak etdiler. Maşgalanyň 8-nji ýylda aýtmagyna görä 65 ýaşly Homa Hotfar Tehranyň evin türmesinde saklanýar. Häkimetler professor Hotfaryň içalyçylyk hökümete garşy çykyş etmek ýa-da döwlete garşy propaganda ýaly etmişlerde guman edip edilmeýänligini anyklaşdyrmadylar diýip maglumatda bellenýär. Montrealyň Concordia Universitetiniň professory şu hepdeniň başynda tutsak edilip munyň öňü tirasynda ol aňtaw gullugy tarapyndan ençeme gedek sorak edilipdir. Mart aýynda alymyň ýurtdan çykmagy gadagyn edilipdi. Soňky bir näçe aýyň dowamında Birleşen Ştatlaryň, Britaniýanyň we Fransiýanyň goşa raýatlygy bolan ençeme raýaty Iranda tutsak edilipdi ýa-da dürli basyşlara sedi bar bolupdy. Ortaýat Birleşen Milletler Guramasynyň homoseksuallygy we neşekeşligi jinaýat hökmünde garalmazlygyna çagyrýan Spit boýunça rezolýusiýasyny çäklendirme ugrunda tagalla edýär. Ortaýat we oňa goşulan Iran, Polşa hem Parsaýlygynyň birnäçe ýurdy jinaýatçylyk hökmünde seretmezlik meselesiniň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 2030-njy ýyla çenli Spidiň epidemiýasynyň soňuna çykmak boýunça 8-nji ýylda kabul edilen rezolýusiýasyna goşulmagynyň öňüni almaga çalışýarlar. Rezolýusiýanyň taslamasynda homoseksuallygy we neşekeşligi adam hukuklary bilen bagly mesele hökmünde seredilmegine çağrylypdy. Ortaýatyň saglyk resmiýeti Dilara Ravilova-Baravik Wich Spidiň soňuna çykmak üçin hökümetleriň jemgyýetiň saglygyna degişli öz strategiýasyny alyp barmagy garaşsyz hukugyna eýe bolmalydygyny belledi. Diplomatlar Ortaýatyň rezolýusiýa beýleki ütgüşüklükleri ýerizmek boýunça tekliplerine hem seredilenligini, mawlaryň Ortaýatyň Iranyň we beýleki ýurtlaryň jinsy azlyklara garşy kanunlaryny kabul etmäge ýol açýanlygy sebäpli olaryň ret edilendigini aýtdylar. Ortaýat Suhoy Su-27 kysymly söwüş uçarynyň Moskwa regionunda helakçylygy uçrap pilotyň wepat bolanlygyny habar berdi. Goranmak ministrliginiň 9-njy ýylda aýtmagyna görä Ortaýatyň howa güýçlerine degişli howada pilotaj ustaatlygy boýunça maşglary görkezýän Ruski Vitizi atly toporyň düzümindäki uçar öz bazasyna barýan wagtynda ýere gaçypdyr. Ministrlik uçaryň içinde hiç hili harby serişdeleriň bolmanlygyny we onuň ýere gaçmagynyň ziýan ýetirmänligini belledi. Goranmak ministrliginiň derňew komissiýasy helakçylygyň bolan ýerinde işleýär we onuň sebäplerini anyklamaga çalışýar.
Iqtisadiyat we Parahatçylyk Institutu dünýä ýurtlarynyň parahatçylyk derejesi boýunça täze hatawatynda 163 ýurduň arasynda Türkmenistany 106-njy ýerde ýerleşdirdi. 8-nji ýylda çap edilen Global Peace Index atly hatawatda Türkmenistanyna berilen baha Belarus bilen deň. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda parahatçylyk asudalyk derejesi boýunça Gazaqstan öňde barýar we hatawatda 75-nji ýerde ýerleşýär. Özbegistan 109-njy ýerde, Täjikistan 122-nji we Kyrgyzstan 124-nji orunda ýerleşdirilipdir. Hatawatda Awganistan 160-njy ýerde görkezilýär. 2016-njy ýylda dünýäde iň durnuksyz ýurdun Siriýadagy, iň asuda ýurdun bolsa Islandiýadagy aýdylýar. Global Peace Index atly hatawatda ýurtlaryň parahatçylyk derejesine berilen baha jemgyýetiň howpsuzlygy, içerki we halkara konfliktleriniň bolup bolmazlygy we harbiýlaşmagynyň derejesi bilen bagly. Islam döwleti toporunyň Siriýada we Irakda harby şowsuzlyklary ekstremist toporuny günbatarda ortatdy we beýleki halkara nyşanlara has köp hüjüm etmäge iterge berip biler diýip Birleşen Milletler Guramasynyň resmi saýtdy. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikler bilen tanış bolduňuz. Gepleýär Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimize başlaýarys. Ursiýetiň goranmak ministri Türkmen prezidentine Moskwanyň regiondaky terrorçylyk howpuna göz yumup bilmejegini aýtdy. Şeýle-de Sergey Shoygu Aşgabatda bolan wagtynda Ursiýetiň Türkmenistany döwrebap ýaraglar bilen öpçün edip biljekdigini hem ma'lum etdi. Aşgabatda geçirilen Türkmen Ursiýet gepleşikleriniň jekmejeklerini kärdeşim Ýowşan Anurwandan dinläli. Kreml Aşgabatda Sewitdäki terrorçylyk howpuna göz yumup bilmejekdigini aýtdy. Türkmenistan bolsa Ursiýetiň öz bir taraplygyny ikrar eden ilkinji ýurtlaryň birdigini ýatlatdy. Bu gurrunlar 9-njy ýylda Aşgabatda Ursiýetiň goranmak ministri Goşun generali Sergey Shoygu bilen Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň arasynda boldy. Russiýa Federasiýasynyň goranmak ministrliginiň berýän maglumatyna görä bu duşlukda regional howpsuzlyk meseleleri barada gurrun edildi. Rus general Türkmen prezidentine Moskwanyň Siriýadan, Libiýadan, Irakdan we beýleki ýurtlardan uzalýan terrorçylyk howpuna göz yumup bilmejekdigini aýtdy diýip goranmak ministrliginiň saýtyna habar berilýär. Şuň kunyň howp hatarlaryna düşünmek bilen biz olar hakynda gurrun etmän bilmeýäris. Bu halkara terrorçylyk we biziň hiç birimiz beýpark galyryp bilmez. Hususan biziň Awganistan bilen goňşulykdaky Sewitde ýerleşýänligimiz üçin Sergey Shoygu duşlukda Siriýadan, Libiýadan, Irakdan abanýan howp hatarlara üns bermän bolmajakdygyny tapdyr. Elbetde biz olary ören dikkatli garamaly. Ursiýet hut şunu hem edýär diýip Goşun generali aýdypdyr. Mundan başga ol prezident Berdimuhammedow we Ursiýet Federasiýasynyň harby howa güýçleriniň Siriýada geçirýän harby operasiýalarynyň barşy barada hem maglumat beripdir. Rus general Türkmenistanyň Ursiýet üçin strategik hyzmatdaş bolup durýanlygyny belläp, munyň hususan ykdysady we mediýany pudaga degişliligini aýdypdyr. Şol wagtda bu hyzmatdaşlygyň aglaba ýagdaýda Ursiýetiň we Türkmenistanyň prezidentleriniň şahsy gatnaşyklaryna esaslanýanlygyny tapdyr. Iki ýurdun strategik hyzmatdaşlygy hemişe praktik işler esasynda tasdiklanýar diýip Sergey Shoygu sözüniň üstüne ýetiripdir. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow öz gezeginde Ursiýetiň Türkmenistanyň bir taraplyk durumuny ilkinjileriň hataryny ikrar eden ýurtlaryň birdigini ýatladypdyr. Biz birek syýlamagy, ananyşmagy hem-de özara düşünşmäge esaslanýan açyk kapylar siýasatyny alyp barýarys. Şu esasda hem hiç bir bloga, hususan harby häsiýetli birleşiklere girmeýär diýip Türkmen prezidenti aýdypdyr. Mundan başga Ursiýet bilen Türkmenistanyň arasynda söwda, ykdysady we insan-perwerçilik pudoklaryna dostlukly gatnaşyklaryň ýoly goýulanlygyny belläp, Rus ministrine beýik watançylyk urşunyň weteranlary barada edýän aladalar üçin minnetdarlyk bildiripdir. Şol wagtda Rus generalynyň sapary bilen baglykda Aşgabatyň Moskwa bilen harby pudokda hyzmatdaşlygy giňeltjekdi aýdylýar. Ursiýetiň RIA Novosti habar gurulunyň berýän maglumatyna görä Ursiýetiň goranmak ministri Aşgabatda öz türkmen kärdeşi general polkovnik Ýaýlym Berdiýew bilen hem duşdy. Bu duşuň barşynda iki taraplaryň harby we harby tehnik hyzmatdaşlyk meselelerini ara alınıp maslahatlaşylanlygy, şeýle regional we global howpsuzlyk problemleri barada maslahat edilenligi aýdylýar. Aýdylmagyna görä Rus-Türkmen hyzmatdaşlygynyň harby pudokdaky perspektiwaly uğurlaryny çuňlaşdyrmak, Türkmenistanyň ýaragly güýçlerini berkitmegiň anyk çäreleri barada hem alalaşyga gelinipdir. Bu odaly bilen Türkmen goşunyny döwrebap ýaraglar we harby tehnika bilen üpçün etmäge, harby kadrlar taýýarlamaga degişli Rus metodi edýär. Mundan başga minalar ziýansızlandyrmak, harby medisina, sport we medeniýet uğurlaryny özara insan-perwer hyzmatdaşlygyň uly geljeginiň bardygy bellenilipdir.
Merkez Aziýada parahatçylyk we atudalyk gorap saklamak üçin pikir alşmagy geljekde hem dowam etdirmek barada alalaşyldy diýip Orsiýetiň goranmak ministriniň ornwatary Anatol Antonov jurnalistlara aýtdy. Mundan öň Rus medeniýetini türkmen goşunynyň owgan serhet tarapdan awanýan howpa garşy durmak mümkinçiliginiň çäkkilligi. Eger Aşgabat ýüz tutsa Orsiýetiň kömegi taýýardy barada edilen beýanatlar peýda bolupdy. Kardeşim Ýowşan Anugurwanyň maglumatyny dinlediňiz. Demirgazyk Owganystanyň Faryab vilayaty soňky hepdelerde ençeme zorlukly çaknyşyklary başdan geçirdi. Regiondan gowşan maglumatlarda durnuksuzlygyň saklanýanlygy şuňlar hökümet güýçleriniň we ýaragly toparlaryň arasynda güýçli söwüşleriň alınıp barylýanlygy habar berilýär. Soňky ýagdaýlar barada habarçymyz Şamirdan Gulimradynyň berjek maglumatlaryny dinläli. Demirgazyk Awganystanyň Faryab vilayatynyň Gaýsar adly etrafynda jeňçiler Awgan güýçleriniň harby bazasyna 8-nji iýunda hüjum edipdir. Uruşda ençeme jeňçi helak bolupdyr. Vilayatyň Almar we Gormaç adly etrafynda da jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda çaknaşyk barýar. Vice prezident general dostumyň Faryab vilayaty boýunça ýürüýte wekili we Gaýsar etrabynyň polisiýasynyň başlygy Nizametdin Gaýsarynyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, talip hüjumçyları şu gün 9-njy iýunda etrapdan ýyda serpikdirilipdir. Jeňçilere garşy uly zarba urulupdyr. Şoňa garamazdan etrapyň Hoja Gowhar we Hoja Işbilan adly regiony jeňçileriň ýeçiliginde galýar diýip komandir aýtdy. Gaýsar jamlaky we Gaýsar Rusças berdi. Toldan golýar mantyky. Almar we Gormaç etrabynyň obalaryny jeňçiler kontrollyk edýär. Iki etrabyň merkezine de jeňçiler hüjum edipdir. Nizametdin komandiriň aýdysyça, Gormaç we Almar etrabynda hem howpsuzlyk şertleri yaramazlygynda galýar. Iki etrabyň merkezine hem jeňçiler gabap alypdyr. Gormaç we Almar etrabyna kömekçi güýçler şu gün ugradylýar. Şu gün 9-njy ýylda harby güýçler bolup Gormaç we Almar etrafına gitmegi planlaşdyrýar diýip Nizametdin komandir bildirdi. Gormaçyň müşkil almagy müşkil ýokdy muhasara, plan muhasara. Şula urwat köp talwa köwürdi. Faryab vilayatynda vice prezident general dostumyň ýol başçylygynda bir ay öň jeňçilere garşy harby operasiýa geçirilipdi. Vilayatyň Karaý adly sebte jeňçilerden ýydyna gaýdyp alınıpdy. Ýöne Karaý adly sebte jeňçileriň ýene hüjum edendigini komandir Nizametdin ma'lum etdi. Karaý sebte 40 obadan abaratdyr. Karaýynyň köp ýeri jeňçileriň eline geçipdir. Jeňçiler Karaýyny gabap aldy. Karaýda häzir aldım berdimli söwüş barýar. Erbeki adly yerli ýaraglylar hüjumçylary garşy göreşýär. Karaýdan jeňçileri gowy çykarmak üçin alada edilýär diýip komandir belledi. Karaýga jaým we Karaý çotaga jaým we tolla masala gylyp Karaýyny. Şol masalaga şol jaým we Karaýga jaým we tollan golýar. Faryab vilayatynyň 9 etrapy Türkmenistan bilen serhetleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň golunda da jeňçileriň yerleşendigini yerli elat aýdýar. Tutuş Türkmen-Awgan serhedine jeňçileriň ýeşilge edýändigini Nizametdin komandir bildirdi. Jeňçileriň arasynda Merkez Aziýaly militanlarynyň bardygyny komandir habar berdi. Türkmen-Awgan serhediniň boýunda Islam döwleti adly toparyň militanlary mesken tutupdyr. Serhet ýakada hereket edýän jeňçileriň aglabasy daşary ýurtly söwüşçilerdir. Olar öz maşgala agdasy bilen Türkmen-Awgan serhediniň goýundaky obalarda ýerleşdi. Jeňçiler islendik wagt Türkmenistana da wähem salyp biler diýip komandir ýüdürüş berdi. Şulama tutuldy goýma. Ya şulam bar, Özbekistandan bar. Her şaýarlyga kysala ýolany qonalyň pomlyan we pomlan birge. Faryab vilayatynda jeňçilerin güýçlenendigini vilayatyň häkiminiň sözçüsi Jawid Ahmet Beýdar hem tasdiklady. Talep söwüşçileriniň bir yerli komandiriniň uruşda öldürilendigini sözçü nagtady. Oňa görä Gaýsar etrabynyň Çeçektu adly regionda Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda 7-nji iýunda çatışyk bolupdyr. Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Gulimradynyň maglumatyny dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy sizi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Dünýä bankynyň indiki ýylda dünýä ýurtlarynda boljak ykdysady ösüş barada çap eden täze çaklamalaryna laýyklykda Türkmenistan 2017-18-nji ýyllarda umumy çerki önümçiligiň garaşylýan ösüşi 5% derejesinde görkezilýär we ýurtdan ozalky ýyllardan kasbet ösüşiň garaşylýanlygy aňladýar. Dünýä bankynyň
çaklamalarynda 2015-2016 ýyllarda türkmen ykdysadyetinde garaşylan ötüş 8,13 we 8,9% derejesinde kesgitlenipdi. Türkmen hökümeti bolsa şu ýylyň başyndan beri ýurdun umumy çerki önümçiliginiň 6% derejesinde ösenligini ýakyn günlerde oglan etdi. Ýurtlaryň ykdysady ýagdaýyna degişli halkara prognoz çaklamalary näme esasda kesgitlenýär we Türkmenistanyň ösüşine degişli soňky sanlar nämeden habar berýär? Biz bu sowaly türkmen ykdysadyýetçisi Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň öňkü başlygy Hudaýberdi Oradowa berdik. Umuman dünýä ýurtlarynyň ykdysady ýagdaýyna degişli halkara prognoz çaklamalary näme esasda kesgitlenýär? Nähili usullar, nähili görkezüjler ýetatynda baha berilýär dünýä ýurtlarynyň ykdysadyýetlerine. Dünýä Banky, Halkara Valuta Fondy dogrudan şu işleşende zaten esas näme esaslanýar? Şu ýurtlaryň öz birin maglumatlaryny esaslanýar. Şu ýerde köplünç ýurtlar hemmesi şu jyk hakykaty görkezjek bolýar-da. Käbir ýurtlar bolsa da, käbir ýurtlar Türkmenistan ýaly ýurtlar, ol ýöne şu içki ýagdaýy nähili bolandy, ýöne daşynda özüni gowat görkezjek bolýar-da. Şonlar ýollarda käbir ýagdaýda hakykatdan şu öş bolmasa da şu öşçüt görkezjek bolýarlar. Ýene de bir zat bar, aýdyl şu Türkmenistan ýaly ýerde hakykatdan pul hasabyny alýar, pul hasaby boýunça alýar-da. Şu gurulşuk diýildi. 100 milyon diye de hakikatten eğer şu hakiki bahası misal 10 milyon ya 15 milyon. Yöre korrupsiyon çok bulunursan, güçlü bulunursan şöyle 10-15 bahalar kaldırıyorlar da. Hasap olsa şu pulda ödüyor da. Veyahut da statistik deyince köp bir yerde özü yurdun özüne bağlı. Eğer de görseniz, Valuta Fondu olsun veya Dünya Yüzü Bankı olsun da şunların maglumatlarını görkezlendir da. Şu esası yankılar şu yurtların özlerinin birini deyip de yılma yıl onun da eğer de hakikaten ösün olsa da, onlar ösün olsa da o halkın yazdığı, yurdun yazdığı olam şöyle koğulaşmalı. Soňky 2 ýylyň dowamında 2015-2016 ýylda Dünya Banky Türkmenistanyň ykdysady ösüşini 8 we 9% aralygynda boljagyny kesgitläpdi. Indiki 2 ýyla berilýän bahalarda bolsa 5% derejesinde, ondan ozalky ýyllarda berilen bahalar edilen çaklamalar ondan hem hat ýokary diýmek. Soňky ýyllaryň görkezüjileri Türkmenistanyň ykdysadyýetinden garaşylýan ösüşüň petelmek tendensiyasi barada habar berýär. Türkmenistandan garaşylýan görkezüjileriň petelmegi nämäni aňladýar. Gelip çıkan yeri görünüp durda. Eğer de misal için şu Türkmenistan esas öndürýäni, esas girdisini ýerdinde şu neft gaz pudu olsa da neft gaz pudu o dünýä ýüzünde bahasy ýa-ni şoň gaçyp dursa zaten sonda olar öňküden östürýärse onu hasam görünjek, onda dünýä ýüzüň bahynyň ýüzü gara boljak. O şoň üçin birazjyk ýankylar girýär o ütköşler. Ýöne Türkmenistan olsa bilsiňiz ýaly ol ýanky gelip duran pul soýa soňum bolsa da o bir topa kardinallygy onup soýup da 90% şu pulun soýulýan ýeri ýöne korrupsiýa da ol bir gerekmejek zatlar gurun bolýarlar. Ana şondan gelip çykýar da. Türkmen ykdysady bilermeni Hudaýberdi Oradow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Türkmen telekeçilerine yer berilir. Emma Türkmenistanyň prezidentiniň 8-nji ýylda gol çeken bu karary senagatçylar we telekeçiler bileleşiginiň agzalarynyň mümkinçiliklerini artdyrmaga gönükdirler. Täze kararyň jekmejeklerini kärdeşim Ýoşan Nurwandan dinläli. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 8-nji ýylda ýurdun senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň biznes merkezine baryp telekeçilere yer böleklerini bermek barada karara gol çekdi. Türkmen medeniýeti bu duşuň esasy maksadynyň senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň agdalarynyň öňünde durýan wezipeleri we olary çözmegiň ýollaryny kesgitlemekden ibarat bolanyny ýazýar. Prezident Berdimuhammedow öz çykyşynyň başynda ýurtda bazar ykdysadyýetini emele getirmek boýunça anyk wezipeleriň kesgitlenýändigini, şonuň bilen bir wagtda ýurdun telekeçilerine uly maliýe gorlugynyň hem berilýändigini aýdypdyr. Şeýlede prezident häzir ýurtda söwda we hyzmatlar ulgamyny hyzmatlaryň 90%-den gowragyny telekeçileriň amala açyrýanlygyny belläp, ýurdun iş adamlarynyň gazanýan üstünliklerini ýokary baha berdi. Ýurdumyzyň telekeçileriň durmuş medeni we önümçilik maksatda diýip hem gurmakda gazanýan üstünlikleri uly bu son sülen men ýokary baha berýär.
Prezidentin sözünde yurdun telekeçilerinin iş orunlaryny döretmekde hyzmatlar hem bellenilýär. Emma bu arada anyk sanlar getirilmeýär. Sol ruwatda prezident telekeçileriň bäsleşige ukyply daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň ornuny tutýan we eksporta niýetlenen ýokary hilli önümler öndürmek wezipesini ýatlatdy. 2020-njy ýyla çelli jemi şerki önümiň meşhuryny ýurdumyzyň ykdysadyýatynyň döwlete daxily däl podugynyň paýy 70 götürme yetirilmeliler. Prezident aýtdy. Emma duşlukda berilýän resmi habardan çen tutulsa, bu wezipanyň nähili ýerine ýetiriljekdigi türkmen telekeçileriniň işini ol ýa-da beýlek görnüşde aýakka bolýan kynçylyklar aradan aýyrmak barada anyk görüň edilmedi. Duşlukda telekeçileriň hem öz teklipleri bilen çykyş edenligi habar berilýär. Emma telewizionyanyň habaryny ol teklipleriň esasan prezidenti minnetdarlyk sözlerinden durýanlygy görnýär. Ýagny telekeçiler ýurdun prezidentine öýlerine döredilýän gowy iş mümkinçilikleri, ýeňillikli kararlar üçin minnetdarlyk bildirýärler. Şol wagtda Aşgabat şäheriniň telekeçileriniň adyndan edilen teklipde öň kärenli şerti bilen bölünip berilen ýer bölekleriniň hususy taraplara hemişelik peýdalanmagy berilmegi soralýar. Prezident bu teklipden soň Türkmenistanyna telekeçilik ösdürmek barada karar hemde ýurdun senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň agzalaryna dürli taslamalar amala asyrmak üçin ýer böleklerini bermek barada buýrugy gol çekdi. Bu ýerge esasynda Türkmenistanyň daşky urşaw gorumak we ýer serişdeleri baradaky döwlet komitetine Ahal, Balkan, Daşoğuz, Lewap, Mary vilayetleriniň we Aşgabat şäheriniň häkimlikleri bilen bilelikde degişli ýer böleklerini bermek boýunça zerur bolan dokumentler resmileşdirmek tapşyryldy. Yeni bir täzelik indi Türkmenistanyny baly ösdürip ýetişdirýän döwleti daxily edara görnüşli taraplar we hususy telekeçiler baly kojalyk desgalar üçin bölünip berilen ýerler babatda ýer üçin tölegden, yer üçin kärenli töleginden boşadylar. Mundan başga prezident yerli telekeçilere gollag üçin bahasy 1 neçe milliard Amerikan dollaryna durýan Kal dökünler kärhanasynyň Aşgabat Türkmenawat ýokary tyýdykly awtomobil ýolunyň gurulşynyň senagatçylar we telekeçiler birleşigine ananylmagyny karar edenligini aýtdy. Türkmen medeniýeti 8 ýyl olal döredilen senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň orta we kiçi biznesiň 14,5 ming wekilini özünde jemleýänligini habar berýär. Kärdeşim Ýowşan Anny Gurbanyň maglumatyny dinlediňiz. Türkmen hökümetiniň senagatçylar we telekeçiler bilelişi üçin döreden beýleki mümkinçilikleri bilen bir hatarda telekeçilere yer bermek boýunça täze çäranyň hem ýurtda hususiýetçiligi ösdürmek maksady bilen düşündirildi. Telekeçilere yer paýlamak baradaky kararyň iş ýüzünde işewirleriň ýagdaýyna nähili täsir ýetirip biler. Kärdeşim Muhammed Tahyryň Türkmenistanly ýazyjy Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläýälim. Anada hökümetiň senagatçylar we telekeçiler bilelişiginiň agzalarına berýän goldawyny siz näme garýarsyňyz? Bu goldaw şol pudaga nähil täsirini ýetirýär ýa-da ýetirer? Men umumana istenlik gollawyň tarapdary ýöne şu meselede bir ýöne diýen sowal ýüretip, ýa-da belli adamlaryň aýdaly döwlet derejesindäki ýol başçylaryň göwünden turýan adamlaryň baýamagyna ýol açýar. Özünün davan azabı bilen gunamasını dorunduracak bolýan ýurt raýatlarynyň döňüne bir döpdönç döwlet basýar. Sebäbi döwlet tarapyndan gollanýan senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň agzalary bolup durýan juda atlardan ýurtda ýaňy kemale gelip uğran kiçi we orta biznesi özünden ýok edýär. Olan işlemegine mümkinçilik döredin meselen tarapyny aman bir dagol aýdýanyňyz nähili ýagdaýlarda bolup geçýär, takyk misallar bilen beýan etmek mümkinmi? Başlyny meselem olalmana bir adamyň işini ýola goýmak üçin pul ferişdirýän ýere. Ine şu wagtda juda haram oyun oynanýar. Senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň agzasty diýen firmalary gerek bolsa Türkmen manadýar eýsem milyonlap Amerikan dollarym karzyna berilýär. Ýöne öz işini ýola goýjak bolýan adaty işewirlere bolýan şeýle mümkinçilik döredilmeýär. Meselem häzir ýurtda hereket edýän düzgüni, hereket edýän kanunçylyk laýyklykdy 6 000 manat meşgulnäki krediti karız pulu banklardan alıp bolýar, onuň näçelep bir ýol geçmeli. 6 000 mandan
edil suun kuun, onu Amerikanın dolarlarına geçireninde 1100-1150 dolar çemek pul bolýar. Bir de bilen işe urdu yolu koyup bolmaz özünden düşünüp bil. Öňki özara gurun dese şeýle ýagdaýlaryň ýurtda monopoliýanyň döremegine sebäp bolýaram diýdiňiz, dämi? Hawa bir özünden monopoliýanyň döremegine, ýagny kiçik orta biznesiň özünden ýok bolup beni getirýär. Sebäbi kiçik orta biznes döwlet tarapyndan gollanýan, döwlet tarapyndan ähli urdu gollu berilýän senatçylar we telekasiler birleşiginiň agzasy bolan firmalaryň aýagyna ermeýär. Men bir anyk misallar aýdyn, meselem Türkmenistan'da indi kas yarım milyondan köprek wagt bäri banklaryň üstüne edilen dolar sowdasy ýetip bardy. Ondan pullarym Türkmenistan'da dollaryň Garabağ sowdasy bitdi şeýleňlenýär. Bundan bir 10 lodolky nırxına verildi. Bundan bir küçüğündesin gökilleri, dukan yerleri, yeni gayrıların daşarı yurttan harit getirmek mümkünçülüğü yok. Ondan bir destemese devlet tarafından kullanılan birleşiğin agzası olan firmaların daşarı yurttan getiren haritlerini satın almalı oluyorlar. Olam yankay düşünmeyeli iki ette kımmat bakadan satyalar doların Qarabağlar nırxına kurkuna uğra satyalar. Ondan bir topar orta ve küçüğündesin gökilleri özünden dukarlarını yaptılar. Meyleteylik bile. Polya, amamradağı bilen maglumatlarınız için köp sağ olun. Ben sağ olun, işiniz rivası olsun. Kerdeşim Muhammed Tahir'in Türkmenistanlı ýa-da Amanmurad Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Türkmenistanda hususiyetçiligiň, telekeçiligiň goldanýanlygy eglan edilýärkä, owa hojalyk dehmetkeşleri, kärendeçiler agyr dehmetine garamazdan girdiji alyp bilmän galýandyklaryny aýdýarlar. Mary vilayatynyň ýol öten etrawynyň Watan Daýhan birleşiginden kärendeçi Aýmele öz kynçylyklary barada Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Habarçymyz Sultan Açylowanyň geçiren söhbetdeşligini dinleýäli. Şu paxtaçylaryň öňünde nähili kynçylyklar bar, şu ekş döwründen başlap nähili kynçylyklar bilen ýüzbeýdi bolýar. Öňürde suw ýetmezçiligi helaketde. Aslynam ýygymçyň ýygdyrmaly azab kän ahyrynda da bize tölegi az. İlk başta şu yerleriňizi gyşga türüm geçende şol döwrden başlap tehnika ýeterlik bolýarmy? Dol ýeterlik bolan okşolar. Yüzlägitde kültede giren oksa, akuşnyk gir bilen ondan suw düýpli gowy ýakyp bolan okşona. Gyşdyň hatsarrak berýärler-de. Gyşdyny suw üpjün bolan wagty beraýmasa. Kärende ýeriňiz näçe hektar? 2,5 hektar kärende ýerim bar men. Şonu näçe hasyl tapşyr bilýär gowy bolanda? Gowy bolanda biz her hektardan 30 sentnerden berýäs. Suw hemme zat üpjün bolanlygynda. Haýsy ýyllar şeýle kynçylyk çekdiňiz? 2014-nji ýyl boş boldy. Hiç ilgirdeçi ýok. Tutumlaryň ýagdaýy nähilek şu daýhanyň nämeler tutulýar? Bizde şu tutumlary dökün, tehnika, suw, administrasiýa, bankyň hyzmatlary, şu zatlara tutum bolýar. Şu tutumlar bir durşuna durýarmy, şonuň prosentleri galýarmy? Ýel-ýelden galyp gitip otyr. Paxtanyň satyn alyş bahasy galdyrylýarmy? Döwlet nyrky paxtanyň galdyrylýarmy ýa-da diňe tutumlar galýarmy? Diňe tutumlar galýar. Bize galdyryp baha berilen ok. Ozalky baha. Tehnika ýetmedik döwri, siz özüňiz nähilek başalyp çykýaňyz, kärende ýeriňizi nähilek işleýäňiz? Biz başga ýerden tehnika tapyp özümiz işletmeli bolýar. Naqd pul berýäňizmi? Naqd pul berip özümiz işletmeli bolýar. Asyl biziň kolhozmyzda 2 bir traktor bolýar. Ýetelik bolan ok. Daýhan birleşiňizde paxta ýygan maşinler barmy? Ýok, paxta ýygan maşin ýok. Hemmemiz elimizde ýygmaly. Goňşy daýhan birleşiklerde barmy? Etrap boýunça görünýärmi? Ýok, etrapda ýok. Paxta maşin ýok. Ekş döwri bolmasa otog döwri ýylyň dowamında şu daýhan birleşiginiň başlyklarynyň ýolbaşçylardan daýhana näme kömek gelýär? Bize hiç kömek ýok. Potroçyň öýde başyny saramaly. Biz tehnika etmedik wagtynda sürdirjek bolsak, akuşnyk çekjek bolsak, kolhozdan ýetmese bermedik wagtlary ýeten ok diýende başga kolhozlardan gözläp naqd pul töläp getirmeli bolýar traktorlary.
Habarçymyz Sultan Atçylowanyň Mary welaýatynyň ýol öten etrabyndan kärendeçi aýmele bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimizi geçirip gutarýar. Sazlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.